Amerikadan sargan Kia başım geldi. Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowy magdaýlaryňa janyňyz sagmy? 2,5 ay mundan ýadyňda düşýän bolsa, Amerikan auksionundan utup aldyk bu maşyny. Kia K5 GT 2,5 turbo motor gelýär. Bulan edil şuňalyk GT line ammadyr. Olar 1.6 turbo gelýär, ol has arzanrak. Bu maşynymyz maksimal komplektasiýasy 5 kamera ýok. 5 kamerada bulan X komplektasiýasyna gelýär. Panorama, iç koja salon, podogref, ventilyasiya sideniýa ba, rul gyzdyrýar, opşam komplektasiýasy bu maşynyň. Camrydan ham amatlarak düşýändir. Bu maşyny Amerikadan saranyň sebäbi bärdäk bahadan $1000-2000 arzanrak oturýar. Şeýle Amerikadan maşyn saramak isteseňiz, meň bilen habarlaşyp bileňiz, aşagda men nomerler goýjak, arkaýyn jaňlaşaýyn. Allahan hemmeňize nesip etsin şuňa aňyrdan sargap çyk. Täze maşyn binmek. Indi bu maşyn häzir kraska ekýär, gowy edip kraska tepdirer, soň dol obzor eder. Men YouTube kanalymda bu maşyn dol obzor bardyr. Dostum alyp ýadyňda düşýär. Şoň maşyn men dol obzor etdim, şonu özüm haladym, şoň üçin hem özüme sargadym. Indi nesip bolsa ýes gelmeli. O da gelsin, oňun videosunu çeker. Sağ olsun.